Ençeme aýa çeken ara kesmeden soň geçen hepdäniň aýagyna Türkmenistanyň döwlet dükanlaryna arzan çilim peýda bolup, onu satyn almak üçin adamlaryň arasyna dawa, jenjel hatda yumruklaşma çenli baryp ýeten zorluk ýüze çykan soň Türkmenawatda arzan çilimiň sewdasy ýene besedildi. Marada çilim üçin döwlet dükanlarynyň öňüne tas müň adamlyk nobatlar emele geldi. Bular barada Azatlyk radiosynyň biri-birinden garaşsyz iki habarçysy 10 fevralda habar berdi. 9 fevralda döwlet dükanlaryna arzan çilimiň satylmagyny ýene-de besetdiler. Oňa adamlaryň arasyna dören dawa jenjel sebäp boldy diýip bir Türkmenawatly Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä çilim nobatlaryna dawa jenjel uruş söýüş ýüze çykdy. Hatda nobata garaşýan adamlaryň arasyna biri-birilerini tekläp ellerini döwdüren adamlar hem bar. Şeýle-de aýallary çilim satmak gadagyn edildi. Muňa adamlaryň arasyna ýüze çykan zorluk sebäp bolupdyr. Käbir maglumatlara görä çilim ýok däl, ýöne onu satyn almak üçin adamlaryň arasyna ýüze çykan dawa jenjel çilimiň sewdasynyň besedilmegine getirdi. Halaç we Sakar etraplaryna çilimiň nobatlaryna şikas alan adamlar barada habarlar bar. Döwlet dükanlaryna çilimiň şenbi we ýekşenbe günleri gaýtadan satyba çykaryljakdy gaýdylýar diýip beýleki bir Türkmenawatly gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu günler çilim geçen hepdäniň ahyryna aqýaly köpçülikliň satylmaýar we hususy dükanlarda çilimiň bahasy ýene-de ýokarlanyp başlady. Ikinji habarçy Mary vilayatyna çilim sewdasynyň ýagdaýy barada habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä 10 fevralda regionyň her döwlet dükanyna 2000 gutu töweregi çilim paýlanypdyr. Adamlar çilimiň nobatyna bir gün öňünden giýje akşam saat 9-10 töwereklerini nobata durup başlaýar. Çilim nobatlaryna ýerli sewda işgärleri, polisiýa işgärleri, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri hemde neşekeşlige garşy görüş gurulunyň işgärleri gödäwçilik edýär. Gödäwçileriň sany satyjylary hem goşanyňda 10 töweregi adam bolýar. Bir döwlet dükanynyň öňünden çilim nobatyna garaşýan adamlaryň sany 1000 adamdan geçýär. Okuwçylary we aýal maşgalalara çilim satmak gadagyn edilýär. Çilim nobatyna garaşýan adamlaryň ählisine ýetmedi. Ýüze golaý adama çilim satyldy. Galanlary eli boş gaýtdy. 2000 gutuluk çilimiň 200 gutusy adamlara satyldy. Ýagny halkyň az bölegine dağdyryldy diýip çilim nobatyna garaşan bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy bir näçe marly ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyp çilim sewdasynyň besedilmegine garşylyk görkezen adamlara kanun goraýjy edaralaryň işgärleri tarapyndan haýbat atylandygyny, emne satylmadyk çilim gutularynyň çilim nobatyna gödäwçilik edýän döwlet gullukçylarynyň arasyna paýlaşylanyny habar berýär. Ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä nobata gödäwçilik eden toporuň agzalary halk üçin niýetlenip döwlet dükanlaryna ýeberilen çilimi öz aralaryna paýlaşan soň olary hususy telekeçilere gymmat bahadan satýarlar. Azatlyk radiosy bilen anonим şertde gurrundaş bolan bir polisiýa işgäri bu sewdadan özleriniň 9000 manat töwereklerini girdeji gazanýanlyklaryny, şondan özlerine 4000 manat töweregi pul galýanlygyny, galan serişdeleri bolsa dilden görkezme satyna öz ýolbaşlaryny geçirýänliklerini, ýolbaşlaryň bolsa puly häkimlige geçirýänligini gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bu maglumat boýunça Mary vilayatynyň häkimliginden kommentariýa almak synanşygy netije bermedi. Habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet dükanlaryna bir gutu çilim 50 manatdan satyldy. Belesek döwlet dükanlaryna arzan çilim satyba çykarylmazdan ozal şol bir markaly çilimler hususy dükanlarda 400 manatdan bahalanýardy. Emma hepdäniň aýaklaryna olaryň narhy ilki 200 manada, soňra da 100 manada çenli düşdi. Türkmen häkimetleri ýurdu 2025-nji ýyl içinde temmäkiden doly azad etmek uğruna görüşýärler. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäke garşy görüşmegiň çarçywaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilim sewdasyna garşy dürli çäklendirmeler girdilip başlandy. Ýurtda çilim otçylygynyň we gymmatlamagynyň ýeti duýulyp başlanmagy bilen adamlaryň mahorka, temmäki ýa-da dürli ösümlikleriň ýapraklaryny gurudyp çekip başlandyklary, dükanlarda türkmen çilimi adlandyrylan ýasama temmäki önümleriniň hem peýda bolanyny barada köp sany maglumatlar gowuşýar. Ýa-da soňky gezek arzan çilim döwlet dükanlaryna geçen ýylyň oktýabryna peýda bolup, onuň sewdasy diňe 3 gün dowam edipdi.